Baytatymyz Aşgabatda Gurban bayramynyň ilkinji günüň dawaralary bayramçylygyň mazmunyna mahsus derejede giňden belleneli. Muqaddas Gurban bayramy Eziz ýurdumynyň agly bir halky bilen birlikde paýtatymyzyň ýaşaýjylarynyň hem diňe bir toý ruhuny ýokary götermän esem raýatlarymyzyň dini däp desturlarymyzy berja etmäge bolan erkitliginiň rowajalýanyň hem alamaty bolup ýüze çykýar. Şoňa görä bugünkü bayramçylygy paýtatymyzyň ilaty ýokary hukunyetlikde belleýär. Berqara döwletiň täze ýamyny galkyjy döwrüne adamlaryň ýokary hukunyetliginiň gahrman arkadamynyň başyna başlanan asyrly işlerine münasip dowam edýän hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň öz halky baradaky aladalary döwlet syýasatynyň möhüm ugrup hökmüne kesitlenmeginden dörenligini noktamak gerek. Döwlet başçylygymyzyň münasip we üstünlikle dowam edýän ugry türkmen halkynyň bugünkü gün hemme päklikleri, sogaply işleri, mukaddes borçlary berja etmek üçin ýörelge dinýän nusratyna urly. Şeýle bolan soň hormat prezidentimiziň Gurban bayramy münasibetli halkymyza gutlugyny, gadymy döwürlerden bäri insan perwerligiň, hoşnýetligiň hemde ruhy päkliginiň dawarlanmasyny alamatlandyrýan bu bayram berqara döwletiň täze ýamyny galkyjy döwrüne güllä besýän Eziz watanymyza, mehriban halkymyza bereket getirsin. Bagtyar durmuşymyza bolan gowuş duýgularymyzy hasa rowaşlandyrsyn diýip beýan eden sözleri bu mukaddes bayram günlerini ýokary derejede agdyberlik bilen toýlamaga agtardy. Döwlet başçylygymyzyň gutlagyny ruhlanan ähli watandaşlarymyz bilen birlikde paýtatymyzyň ilatym, gahrman arkadamda we arkadaly gahrman serdarymda tüýs sökden hoşalyk bilen Gurban bayramyny belleýär. Gurban bayramyny münasibetli Merjen şäherimiz Aşgabatyň durly künjeklerine gurnalan belen tiňlikleriniň ýanyna aýdym saly dawaralara giň orun berli. Ansan perwerlik, päk niýetlilik, adam käşilik elmi damy türkmenleriň milli häsiýetine mahsus bolupdyr. Şoňa görä mukaddes Gurban bayramyny halkymyz iň ýat arzuwlar hemde geljege dogduk topragymyzda derejlikli durmuşda ýaşap, çağlarymyzyň bagtyar geljegine anamly garamak bilen garşylady. Ýerine ýetirilen aýdymlarda Merjen şäher Aşgabat paýtatymynyň we döwrümizin ajaýyplyklary wasp edilip, gahrman arkadamyz we arkadaly gahrman serdarymyz şöhratlanyrly. Songoda suatlary halkymyzyň bitegi we awadan döwlet baradaky arzuwynyň hasyl bolanyny ajaýyp çykyşlaryň üstü bilen beýan etdiler. Şol çykyşlar berqara döwletiň täze ýamyny galkyjy döwrüniň beýik maksadlaryna ýetmek üçin gurýan we döredýän merdany halkymyzyň bagtyar durmuşyna gaýtaranmajak öwüşgün şahidi. Konsertlarda çykyşlar ýurdumyzyň täze taryhy ýamyna mukaddes Gurban bayramyna hemde garaşsyz beýtarap watanymyzyň gazanýan ösüşlerini sena hökmüne ýaňlanyp, halkymyzyň midemet agdyberligini we jewitligini, oň parahatçylyk, döredijlik, insan perwerlik ýurulmalarına üýtgewsiz ygranlygyny alamatlanyrdy.